Dogan aýy sepenç, Sure Maide. Ýa eýýühellezine amenu ittakullaha webtegu ileyhil wesile. Allah eý iman getiren adamlar Allahdan gorkuň, Allaha ýakynlamakdan üçin wesile talap ediň diýipdir. Wesile hiç kimiň inkary ýok. Bir adam gelip biz wesile tutunmaklygy Allaha garşy, Allaha ýakynlamak üçin kabul etmeýär diýse, şol adam külen ähli sünnet we jemaatdan däl. Ýöne gürrüň şonda wesile näme? Wesile Tefsiri icmaýy ähli sünnet şu aýany bardan gözläň aýy sipen sure maide. Eger bir tefsir tapsaň şu meň aýtýan zadymdan başla. Tefsiri icmaýy ähli sünnet şi wesile diýerler iki zat iman amaly salyh. Imana tewessül etmeklik Kuranda gelipdir. Imany wesile tutmaklyk Kuranda gelipdir. Rabbana amanna fagfir lana zunubana. O da açyklaýan o da Rabbana dogasy. Ämennä, iman getirdik, şuňa diýer wesile. Fagfir lena, ýene doga etýärsiň. Pes wesile diýenleri awwalynda, ahyrynda Allahdan dileýäň, ortada sen bir zada salýarsyň. Onsoň şu zady Allahdan diläp, Allah Taala bir söýýän zady bar, iman söýýän zady. Ämal-da söýýän zady. O hem öňçe imanyň wesile etmekde Kuranda gelipdir. Ämaly wesile etmeklikde Seýid Buharyda Ashabur Rakim diýip Pygamber sallam şo tada bar hem üç neferiň dastanyny aýtýar. Ki üç nefer bir dagyň kewine gaçýarlar. Bir gara daş, bagşylyk gara diýip häk etmän, bir ulakan daş gelip şu garyň gafany gapak bolýar. Onam bile näme etmeli? Her gaýsy eden, gawy eden işini wesile etýär. Onam şu wesile hakynda wede, sen iki rekat nefil namaz oky. Ýa Allah, men şu iki rekat nefil namaz senden üçin okydym. Ýa Allah şundan razy bol, men palan hajatymy bitireweri. Bir ýetime sadaka berýän, bul bul zenana sadaka berýän. Haýsy bir etýän amaly salyhaňy ara wesile edip Allahdan dileýärsiň-da. Onsoň wede wesile pygamber nehy etmäpdir. Ýöne gürrüň şuň üstünde ki wesile diýenleri Allahdan dilemeli, ara bir zat salmaly. Indi wede Hanefi mezhebiň gürrüňini aýdaýyn. Hanefi mezhepde aňyrbaş wesile, ne ahyr daşy. Şondan aňyrda wesile ýok. Aňyrsyna şoň wesile diýilmeýär. O-da näme? Ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna. Munda kim aýtýar? Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtarda Faslun fil beýiň içinde bir fasl bar. Faslun fit tewessuli minallahi subhanahu we taala. Şu taýda Allama Şami rahmetullahi aleyh Imam Azam rahmetullahi aýdan kebini getirýär. Aýap, ýa Allah falanyň hakyna, bi hakky Fatyma diýip doga edýär. Şu falanyň hakyna diýip doga etmek dogrumy ýa dogry dälmi? Şoň üçin gürrüň etýär, gürrüň etýär, ahyr men etýär şuny hak diýip dilemeli. Ýa Allah öwliýalaryň hakyna, pygamberleriň hakyna diýip doga etmeli diýipdir. O näme diýipdir? Şony biz ajam Arap dä hakdan menzur näme biz düşünşekýä hä adamlaň Allatagdan haky wujubysy bar-ow Hudaýyň boýnuna bir zat oklasaň boljak-ow şu forum galat pikire sebäp bolsa bolamaly bula nehi diýipdir ýöne diýdi ew yuradu bil hak eger şi hakdan murat şun tutulsa el hurmete wel azama ullugyny şolaň sylagyny feyekunu min babil wesile we kad kalallahu taala webtegu ileyhil wesile ýa Allah öwliýalaň hormatyna pygamberleň hormatyna şehitleň hormatyna şeý diýip doga etmek bu-da jawazyň gürrüňi Şolaň hormatyna doga edeniň sebäpli dogaň hetset-leset kabul bolmaly diýen gürrüň-de ýok. Şol weden çytada wesile diýerler iman, ämal. Hormat-da muňa-da ämala wesile diýilýär. Näme bolam? Ýagny ýa Allah, mende amal ýok aýdar ýalak. Ýa men sen öwliýalaň gowurýaň, sen şehitleň gowurýan, seň ýolunda muhabbet edip ýörleri gowurýan. Mende amal ýok, ýa Allah men şolaň amallaryna tewessül etýän diýip batdygyň. Onam pygamber wesileden nehi etmäpdir musulman dogan. Ýöne wesile diýenleri Allahdan gaýry çagyrmak däl. Wesile diýenleri Rabbena Allahdan dilemeli, ämenne ortada dogaňy etmeli, wesiläňi wesiläňi etmeli, ýene ýene ahyrda Allahdan dile.